Assalamu alaikum aziz izleyiciler. Assalamu alaikum Aydın. Aleykümselam Kemine. Selam vatandaşlar. O, aziz izleyiciler bugün yine Aydın bilen ikimiz çıkış etme nemesinde olduk. Yani programımızda şu vardı. O bizim umumi nemeni gururun verip şu o son onluk sistemi vardı. Ve yeniden kavur bilmeli mühim zatlarımız vardı yine şu onluk sistemi. O nem için görüşecek yani neme efektivni görüşecek yani edil bir karşı önümüzde bir çalışırımlı yağday olacak. Önden öğren belli olacağlı. Yine neme meselesi var da Aydın. Neme değil yarıma. Ana bol Niyazıf o eğer ölmedik olsa öz oğlunu koyardı belki değil mi? O. Yani ona yetirmediler. Örneğin de hazırkinin daşkı nemesi o giyiniş daş dövrü giyiniş diyelim. Ve Niyazıf'tan köp oturan olmalı eğer yanlış bilmeyen olsam. Niyazıf'tan köp oturdu bular. O zaman şu an çoğalttı iyiyem ornaşıp yetiştiler de yani qarındaşları olsun, yakın qarındaşları olsun. Şonun ýaly ýagdaý var. Indi bunun hökmen suratda yani näme bolar? Oğlunu koymak birinci plandadır yani. Logika o şonu kabul edýändir hökmen suratda. Ondan soň näme var ine bularyň iň esasy nemesi oyunçusu sahnanyň arkasynda görünmeýänler var. Mesela mümkin ýaz wagtynda we hazırki Gurban Ulynyň belli bir wagtyna çelle näme Jadan bardy, Hram bardy, soň Açyrsow bardy. Indi Açyrsow öldü, iň soňky nemeleri bolmaly, iň güýçli we soňky kuratorlar bolmaly, beýleki Jadany beýleklere has garran bolmaly, olaryň işe we pikirlenmäne yaramaýan bolmaly. Indi Türkmenistanda hazır düýpli bir üýtgeçlik var. Hem diktaturadaky diktatory çalışýarlar ve hem nemäni çalışmaly. Ol Gara kardinal diýilen bir neme bardy, arkadaky adam. Ýa şonu çalışmaly. O gara kardinalam kim hazır meselem? Oňa da ýoş-ýoş gelerse. O ýöne biz ine şol ýagdaýa nähil taýýarlykly bolmaly halk. Yani hem biz hem halk hem biz nähil taýýarlykly bolmaly. Ine garşymyzda öňkü sistemanyň dowam etmegi üçin göreşen o bir şahslar var. Yani şahslarym aýdym bilýän şahslar ütkep bilýär, ýöne sisteme ütkemese peýdasy ýokdur yani. Soňam şonu ýaly neme berýärlerdi. Ine o adam ütkese edil o sistem adam yani hemme zat düzelip gitjek ýaly bir nemänem berýärler. O diktaturanyň hemişek oýunlaryndan biri bolmaly. Ve şonu ýaly ýagdaý var. Biz indi şoňa göreşmek üçin ýa onluk sistemany öňe atypdyk. Ýa onluk sistemi asyl tebii şekilde bolup bilýän neme ýagdaýda. Ve şu onluk sistemanam adyny goýandan soň bu hasam gowy we çalt önemli bir şekilde bolmaly. Döremeli şo zat. O şo zat dörenden soňam ýanky diktaturanyň oýunlary bardy. O diktatura näme diýdik ýa diktatoryny we arkasyndaky sahnanyň arkasyndakylar o ütkep bilýär. Ýöne diktatory ütkeme we şonam ýöne diktatoraň dowam etmegi üçin şu sahnanyň arkasynda gizlin kardinal ýa gara kardinal diýilýär we diktator gerek. Onsoň diktatoram näme diýerler? O gurjak ýaly ýa gurjak da aslan meselem gurjak sahnalanýar hemme adam. Ýöne onu hasam beter gurjak ýaly edýärler. Aýdym aýtdyrýar meselem o atam öndürýär. Ay şu adamın edip bilmeyecek zatlarının köpüsünü ettirýärler de. Ýa o şo ýagdaý var Aydyn. Buňa nädip o ýa göreşmegiň nemesine dele. Gürrüňli sebäbi bizim hem 20 may
dan soňky etjek işlerimiz hem şoň bilen baglanyşykly. Öňden näri biz hem bilýärdik, ýani häzir hasam köp ýüze çykyp urady. Esasan hem şol soňky näme käbir toparlaryň öňe çykyp käbir zatlar, provokasiýon zatlar aýtmagyň netijesinde şo zada gollaw berilýänligi açaçan bolup durdy da. Kemine şu hattaky Türkmenistan şol 30 ýyldan bäri şoň ýalym kady pikir edýände şo bir oyun var. Oyun oynanýar, ýa-ni sahna diýen zadyň oyun. Men öňem aýdypdym ýene bir sapar aýtylaýyn diktaturany näme üçin şoň ýaly parladyp görkezýärlerde. Edil gözüň gamaşdyrjak şekilde näme etýärlerde diktaturany şo hemme günäni şoň üstüne atylýar. Onam ýörit edilýär vatandaşlar. Ol diktatordan görsün, hemme adam şondan görsün diýip şol düşünje bilen şoň ýaly oýunlar edilýär. Ondan soň o näme bolýar? Halkam diňe şonu görýär we başga problemalara sereden olam, pikirlenen olam, düşünen olam da. Diňe şonu görýärdi, sebäbi gözüň gamaşdyrýar şo zat. Diktator diýen zat. Aslında gurjakdan başga hiç adam däl ol. Ne häzirki şol diktator üýtgese düzeler diýen düşünje var. Soň onu üýtgetmek üçin emine adamlar näle pikir edýär? Ýani kişi olarak men onu näde üýtgedip bilerim diýe, men onu üýtgedip bilmeýän diýe we hiç sad eden ok. Ýöne diktatory üýtgetseň de, üýtgedip bilýän adam çykyp şonu üýtgeden ýagdaýynda da hiç hili düzeliş bolmaýan şo taýda. Täze diktator geler, ýagdaý mysal üçin gowy bolarmy? Gowy bolup biler. Elbetde gowy bolup biler. Näçe wagt gowy bolup biler? 2 ýyl, 5 ýyl. Ondan soň ýene öňkü näme gelýärdi? Ýuwaş-ýuwaş. Hakyky durmuş bilen ýa-ni sahna durmuşyny o taýda milyonlarça adam şo sahnanyň içinde, ýurdun başynda bolsun, içinde bolsun tapawdy ýok. Şo sahnanyň arkasyny hiç kim hem gören ok, hatda görjegem bolan ok şonu. Sebäbi diktator şoň ýaly näme edipdir da özüni öňe çykarypdyr, hemmen gözü şonda bolýar. Soň şol näme garşy görüşýärdi adamlar, diktatora garşy görüşýän. Diktatora garşy görüşen ýagdaýynda näme bolup biler? Onun yerine başka bir diktatör getirip koyuyorlar. Ne sen görüşün şu tayda kurtarıyor. Aslında sen hiç sadam etmedin. O görüşü kazanmadın sen. Yok, yanlış sadam kazandım değil mi? Diktatörü ütkese, sistemen kalsa, düşünce önküsiyalı kalsa ya devam etse şu bir zat olur. Nemçine şu gün hiç kim soran yok. Yekece muallim çıkıp soradı mı? Ya bir bilim nemesinde ministerlik var. Münlerce, 10 münlerce adam şu strukturanın içinde işleyen. Nemçin hiç kim bilimin şol esir dövründen beri gelen sistema devam edýär diýip soran ok. Esirin sistemasy näme üçin ulanýar? Güçlü olan için ulanýar. Güçlü olan olsa esirin sistemasy, kartany açyp berediň esir diýip bir döwlet barmy, bir guruluş barmy esir diýip. Näme üçin şo zatlar ulanýar? Kim soraýar şonu? Hiç kim soran ok. Entegem şo esir döwründäki ýanky magazinler bardyr. Döwlet magazinleri diýip. Şolong rentegem işini yerine getirip gelýär-de. Elbetde adany üýtgeden oldu. Ýöne guruluşy sistemi aşağıdaky şol bir zat kaldy. Soň kolhozlar bardy, ýene kolhozlar aýryp soň yerine näme diýdiler? Daýhan birleşik edilmeli, ýene diýdiler. Ýene daýhan birleşik edilmeli bilen sen şol ýeriň eýesi bolan üýtgen hiç zat ýok. Ýene şo hyzmat edýän, halktaň buğdaýyny toplap ýene şo hökümete tapşyrýan. Onda sen kolhoz sistemasından çıkamama. Näme üçin şonu hiç kim soran ok mysal üçin. Sebäbi hemmen kellesinde ýene diktator elbet şonu aýyrmaly, şonu düzeltmeli, ýene problemalar. Ýalňyş bir düşünje var. Oyunam vatandaşlar şoň ýaly ulakan oyun da hatta tire parazlyk var Türkmenistanda şu gün. Onu bir adam tire parazlyk edip bilmeýär ya da 10 adam edip bilmeýär. Müňläp, 100 müňläp adam gerek o tire parazlyk etmek üçin. Indi ýöne sonra da ýene tire parazlyk edýänler var da ýene men şu tireden o tireden diýip bolýan şoň ýaly bolýan bolsa, aslında onun taryhyny sen barlap görsen şu ýalňyşdyr sen bilýän şu ýanky tireňe hem taýpaňam dogry bilen ok, hiç kimem bilen ok. Men özüm mysaly özüm bilem ok şonu. Ýöne şu oyunu entegem dowam etdirip gelýärler Türkmenistan içinde. Sebäbi bu problemalar
diktatör bar yerinde ine yöne bir zadaydayında ine şu gün hatta Türkmenistan'da azık harit yeten ok ine pasport problemasına aydayn hatta pasport problemasını olur düzeltmeye sebep gerek değil. Şu gün sizin pasport problemanızı çözüp verse ertir beylik problemi hakkında fikir edecek olyanız. Edip başlaya adam şoň ýalydyr istesen islemesen. Cemiyet toplumun pikirlenişi düşün yankın öğrenişi şoň ýalydyr. Bir problemany çözen soň ikinjiye geçýär. Şoň üçin bular şu pasport problemasyny şu wagt adamlar şoňa yankı kitlenmek bolanda näme bolýar? Şoňa näme etjek bol, ünsün böljek bolýarlar da. Diňe şu pasport problemasynda halkyň hakykatdan diňe pasport problemasy elbetde hemmeň problemasy. Ýöne ine şonu näme üçin düzeldirse gelen ok. Şonu düzelse ertesi gün sen beýleki problema geçýän. Soň näme geçýän? Ine näme üçin ýollar açan okýan. Ýollar açylan okýan. Ondan soň o ýollara açyp berse soň ertesi gün sen näme diýjek? Adamlar mysal üçin näme üçin meňne aýlygym pes diýip başlajak. Owa şoň üçin diktatörlerin nämesi başla kemine diktatörlerin bu oyundur. Bu oyunu oynamak için her kim şu oyunu oynaymalı. Ine şu oyunun her näçe köp adam şu oyunun içinde olsa diktatör şoňça güýçli bolýandy. O problemaları çözmek için sen özem näli edäý täze diktatör gelse de yine halka bir problema verer. Şu problema öýlenem ömrüm geçip gider. Adamın ömrü geçip gider. Ine başka hissat diktatörün bize berýän zadyr. Özlerem gurjokdur. Gurbanguly Berdimuhammedow şu gün islese de yollar açıp bilmeye. Yine şol adam için yüreği bilen yollar açacak diýip islesin açıp bilmeye, açtırmayalar. Sebebi aç diýip aýtmasa ona diýlen et diýe de ol adam. Öğredilen zat et ya başka zat eden o. No. Ve yankı pasport meselesini aýtdyň da. O pasport meselesine kim seyretmeli aslında? Daşary işler. Daşary işler o. Daşary işler kim meselem? Meselem diýip aýdýan da meselem ýok munyň ýöne. Mene bir adam o. O Raşit Meredow. Ve Raşit Meredow o gören wagtyň sahnada o nämeden soň o Gurbanoğlu we oğlundan soň iň köp görünýän şahslardan biridir. Ve hatta oğlu bilen Raşit Meredow Orsaýa gittiler. Näme üçin gittiler? O taýda özlerini teklif etdiler. Ruhsat almak üçin şu taýdan alan bolmaly. Başga bir orsuňa başga bir nemesi ýok, saýlap biljek adam ýok. Ýani Jadanyň ýerine indi Raşit Meredow bolmaly da. Şoňal bir neme çykýar orta, seretseň da. Edýän işlerine sereden wagtyň o. Edýän işlerine seretseň şol bolmaly. Jadan diýilen adam eýem 80 üstüne geçen bolmaly. Diýri bolsa da derde yaramaýar. Ondan soň Orset öz içinden adam uğradyp bilmeýär. Eýem esir dargama nemesi däl-de. Näme diýilýär? Dargama wagty däl. Esir dargan wagty şoňa Ors başga milletme vatandaşlyk nemesi entek täze dörep başlamaly wagty bolan üçin şo wagt soktular ýani ol nemelere ara. Indi Orset iýerip bilmeýänligi üçin o ýurdun içinden tapmaly bolmaly. Olam iň şoňa laýyk görülýän Gara kardinal ýani Raşit Meredow Niýazow wagtyndan bäri daşary işler ministri bolup neme diýär. Ve şu soňum näme bol? Ministrler kabinetiniň başlygyny ta. Şoň ýaly ýene bir zatlar bar. O indi şol adam näme bar da? Şu taýda pasport meselesi var. Şu pasportyň suratyny getirip goýaly. İldeşler şu taýda her biriňiziň pasportuňyzyň ýüzüne ýazýar. Baba. Menin de mutayda gaty kiçi görünýär, ýöne men ýene de okujak bolayyn. Yani mazmununa aýdaýyn, şu pasport diye bütün yani Türkmen yani pasportun eýesi bolan adamlar eýe çykmagyna mejburdur. Ritase ýene bir zat bolaýsa iň ýakynky Türkmenistanyň ilçhanasy ýa-da konsullugy diýilen ýaly posolstwosy diýilen ýaly ýerlere baryp ýüz tutup bilersiňiz diýýärler. Doğru dälmi? Tamam.
indi o birinciden şu yazgyny köp adam okan mıdır, okamadyk mıdır onu ben bilemok. Okamadyk bolmaly. İkinciden hem biz çözümüz yok diye de yine pasolstva İstanbul'da en köp barılan yer yani pasolstva da onu biz çözümüz yok diye bizim daşımızda diye. Yankı senin aydışına gelýärdi. Eğer bular çözüp bilýäs bolsa-da diýselerdi. Soň munyň dowamy gelýärdi. Ol talabyň soň gelmeýärdi. Dowamly talap edýän halkam diktaturanyň ayakta durmagyna näme bolmaýar we päsgelçilik berýär ayakta durmagyna. Indi şu yankı senin aýdyşyň ýaly bular halktan gelen talaplary yerine ýetirmän şu öňkü sistemany goramaly. Yani öňkü sistema da indi bu wagtdan soň göremýär. Ine täze gara kardinallary Raşid Meredow bolsun ya da täze diktatorlary gurjaklary näme bolsun näme tälo Serdar Serdar şol bolsun ya üýtgedi ýani döwründe döwünden başga bolmaly hökman suratda. Bular ente hem şol öňkü metody boýunça ýörejek bolýarlar. Ya şolam ýene bir tarapdan ya katastrofa mükemmel yani ol hem ýurda hem halka. Olar ente hem boyun alyp bilenok yani üýtgenliğin dünýäniň şol 30 ýyllap könelmez diktaturanyň galjanyň ýany bolmaly. Ve soňam şu günden yine şu pasport meselesinde birinci jogapkar ýanky aýtjak boluşum Raşid Meredow. Raşid Meredow indi Türkmenistanyň täze gara kardinaly bolmaly. Indi buňa görüşmek üçin hem şo ýanky onluk sistema ine herekete geçeli diýip käbir ýyldaşlarymyz ýazýar da herekete geçmek ine näme? Onam sorasak jogap berip bilmezmiken diýen herekete geçmek o provokasiýonly hereketler aýdan bolsaňyz ol halkyň garşysynda işleýär soňunda. O zadyň ýakynyna da ýakynlaşmaly däl. O ýakynlaşan adamlar hem hökman suratda hökümet tarapyndandyr. Şonu bilmeli. Hökman suratda. Şonu diýenler hem ine ýaralyň ýene bir zat bular ýörüýte şol halkyň birleşişi yani bir pikirliligini bozmak üçin edilýän zatdyr şolaryň hemmesi. Harekete geç meselesinde kemine şu harekete geçmeli diye de harekete geçmek için näli hareketini bilýän adam yok şu günde. Yine yan kaydışımız var. Harekete geç diyen adam näme diye gidip şu angulny gardaşlaryny ayırmaly diye de hareket şol diye. Bolýa o hareket o bir zat başlaň. O hareket o bir zat diýip aýdaly. Başardyňam diýeli şonu. Yine ertirkün su azı karit probleması var Türkmenistan'da. Yine çözüp bilýän mi şonu? Ya da harekete geçine de şonu çözüp bilecek bir harekete geçip bilýän mi? Yok. Yine şu diktatorların yıkılmanın sebebi yine şondan näme edilýär-de yıkılaymalı. Sebebi häzir bular halkda açlyk, soňam su problemasyny çözmek üçin ýeri ýanky mülkiýete geçmeli-de. Mülk adamlara paýlanmaly. Onu geçen gün hem diktatörün gücü açık başlayadı. Eğer şular çözecek olsa ve has köp öz nämesini devam ettirecek olsa hakimiyetini, onda nämetçe öz özlerini yıkyadı. Yok etýär öz özlerini. Ýöne beýleki taraplardan ýene şuňaly halk ezik geçse ýanky azrak bulara kritika eden adam ya da doğru zat ine şu zat etmeli, şu zat ýalňyş söyledi yok. Aýdan adamı yok edip halka da ýanky öz eline, yerine işine, adamın özüne hususy geçiliğe geçilmedik ýagdaýynda da yeni açlyk bolýar. Açlygyň önünde de öňe aýdyp geçdik. Açlygyň önünde durup bilmeýän hiçbir diktator ya da beýlik zatlar. Yani iki tarap çözecek olsa da, çözmeyecek olsa da ol beýýän soň geldi de. Diktator sistemanyň soňu geldi. Onu berden adama indi düşündürsen kıyın geçýär, ýöne beden üstüyle aňsat geçýär diýilen bir näme var da haçanda her kimin şol öz başına düşen wagty ýa açlyk ya da
bundan bir 100 yıl ýalyp öňkü bolan ýameler bardyr. Ýewropa topraklarında açlıktan adamlan şu zatlarım öwrenin watandaşlar nämeler boldy şu taýda elhenç zatdyr. Ýene şu zatlary görenden soň şolaram gaty çalp öwrende. Günü 3-4 ýylyň içinde ýem adamlaryň düşünjesi öňkü 100 ýyldakydan has tiz üýtgäp bilýär. Olam näme üçin şu açlyk özüniň üstünden, bedeniniň üstünden geçen üçin. Ýöne dilden düşündirýän welin adamlar yok diye, yani ertek yağlı bir zat geliyor adamlara. Su problemasyna aýtýas. Dünyadaki su probleması, o dünya Türkmenistan'ın değil, dünyadaki su probleması. Özel Merkez Asya en bir riskli zonu hesaplanıyor su meselesinde. Yine şu gün niri şu iki devletin arasında yankı Kırgızistan bilen Tacikistan. Kırgızlar bilen Taciklerin arasındaki bolacak zaten aslında 2017 ýylda aýdyp geçdiler da köp adam aýdyp geçdi. Onun ýöne konkret devletden adyny veren ok, ýöne Merkez Asya devletleri diýip aýdylyp geçildi şonda. Ama sebebi suwam diýdiler şonda. Yine şu wagt şolaryň makalalaryny okukan sanly seret emine. O Marvel'ın kinolar köp görülýär, şolardan hiç kim sereden ok da erteki bular diýär. Mawa. Yine ýagdaý şoň ýaly elbetde onu siz yalan diýip kabul edin ýa-da boş diýip kabul edin. Ýöne bu bir hakykatdyr we wagtdan onu iň bir esasy onu suwutnamasy wagt onu elbetde getirerem, görkezerem hemme adama. Yine bizim problemalarımız gaty uly, yani herekete geçmek diýende de sen özüň bilik geçmesen herekete ya da onu halkı herekete geçirip bolan ok mümkin der. Halk özü herekete geçip bilýär. Sebäbi halk diýende watandaşlar ol ýanky kanundan, konstitusiýadan ýokarda duran bir zada näde biri buyruk bersin ya da haýyş etsin. Ne şonu söz näme soraga jogap berin watandaşlar. Halkı herekete geçirmeli diýär. Yok, sen yine köpçülüge öz pikirini her kim dürlü ýerden pikirini aýtdy. Bizem bärde hemme zady bilemiz ok ýa-da super akıllı bir bilimli adam değil. Bizem edil sizin ýaly şu halktan biri. Yani sizin de içinizde bilmedik zadınız vardır. Şonam çıkın yine köpçülüge yetirmek, aýtmak, düşündürmek yine bilýän zatlaryňy. Bu bir hereketdir, iň uly hereketdir. Şu ýöne düşündürmek, bilýän zadyny paýlaşmak. O bilim näme haçan ine ılım diýen zat nirde dörep bilýär? Şu bilim paýlaşylan wagty adamlaryň arasında durmadan akyp başlan wagty ine şu taýda ılım döreýändir. O bir adam tapawdy ýok kellesinde mysal üçin milyon sany täze formula ýazsyn, ýöne şonu hiç kime aýtmasa o näle bolýar? Ya Toyota Sienna vatandaşımız bir komentariya yazıptır da kime anancap bilmedim diye. Sen anancap ne edip bilmedin? Özüne ananmalı birinci novatda. Sonra yine öz doğanın vardır, dostun vardır. Tanayansın onu neç yıldan beri. Maşkalandan birileri vardır. Neç olarak ananıp bilýän sen. Häzirem kime ananmalı deyip yine özüne aldaýanda şu var. Hawa. Ýene-de men bir komentariýa goýjak boldum. Dowamly nemeden okap bilersiňiz, ýa-ni şu UGD TM diýen ildeşimiz ýazypdyr. Aýdyň gatlygy mükädiýän ekranda görünýändir. O halka da şonu görkezjek bolýarlar, ýagny üýtgemediğini diýär. Olar köne okular, köneçe bilim, pes düşünje, pes hemmesem halky oýandyrman, saklamak diýär. Hawa. Son yine bir zat aýdyk geçen şu diktatörler var ýene ähli dünýädäki diktatörler değil, diktatör bolsun beýleki sistemalarda da hatta yine şu devlet kuruluşu, hökümet kuruluşu hem doğru işleyen devletlerde de yine şu zat vardır. Yine Rusya'da gören olsanız yine adamlar köçeye çıktı. Yani Navalnyň nämesine çağrışına. Yine şu taýda da Navalny çağıran için halkı hiç adam edip bilýändir görýän olsanız. Sebebi onu Navalny çağırdı. Halkın özü çıkana wagty. Özü çıkan olsa onda bir zat edip bilerdi halk. Ona Navalnyň aýdym bilen çıkıp halka diýenin ettirip bolan o. Halka bir zat ettirip oňa zat yok. Ýene aýtýan konstitusiýadan ýokarda duran bir güýç olan halktır. Indi şu yine şu komentariýa hakynda aýdaýynda şu Russiýadaky adamlaryň köpüsi näme üçin çykdy? Sebäbi Putin şu taýda ýem näçe ýyldan beri var. Ol gowy bolsun, erwet bolsun tapawdy ýok. Ol adam ýem ýa-da şondan. Şonu görmekden ýa-da şonu şu prezident bolup otyr şondan ýa-da köpçülik ýa-da başlaýar.
şol bir zat olan için. Şoň üçin täzesini isleýärler. Aslında şol köçe çıkan adamın köpüsüne näme üçin çykdyň diýsen, bilen olmamışlar. Ay ine goňsulan bilen çykdym diýer. O peremeyeni isleýär ýa-da hawa. Hawa täze näme bolmaly isleýär diýär. Ýa-da beýleki sistemalarda diktatorlar hem edil şoň ýaly. Bir diktator köp baly berse, halkyň davleniýasy ýokary galyp başlaýar. Ýuwaş sebäbi ýa-da. O taýda hem erwet dogry diýip, ýani köpçülik şoň ýaly düşünýär. Bu köpçülüğün düşüncesi şoň ýaly. Adamdan adama ýetkap bilýär, ýöne köpçülüğün düşüncesi şonu kabul edişine şoň ýaly. Edil şol ýa gynansak da näme ediler bu ýagdaýda? Birinciden biljek bolmaly. Hakykatdan hem islemeli. Şu zadyň arkasynda bir zat barmydyr diýip, ýani barmydyr diýip soramam aslında has näme bolýar-da? Ýöneköý bolýar. Ine pikir ediň Türkmenistanyň o şu ýeriň üstündäki, aşağındaky, deňizdäki baýlyklar toplasaň we şonuň hem işlenip çykarylan o halyny pikir etseň 12 trilyon dollara barabar bir mukdardan gürrüň edýäs. Şu 12 trilyonu o elden gidermejek bolýan bir Rusya diýilen bir ýurt bar ýani garşymyzda. Şol oyun oynaman ýöne bermez ona. Oyun oynar hökman suratda, ýani olaryň oyun nähil bolýar? Manipulasiýa bolýar. O yalan zady hakykat edip görkezmeli bolýarlar. Ine meselem hazır Raşid Merezow we Gara Kardinal boljagyna ýa-da şoňa bellenenine kim bilýärdi, kim pikir etdi? Ve bulam orsun oyunda. Gitti geldi açaçan ortada dur yani görüp bilen gözler için ortada. Görüp bilmeyen gözlere düşündürmek gerek. O daş töröňiz aýtmaly yani üýtgeşik bir adam däl yani içiňizden Raşid Merezow. Olam iki ayaklı, iki ulağı var. O iki eli var. Üýtgeşik ýeri ýok. Endi şol o nämäni kukla Serdar Berdimuhammedow hem kukla. Oçan eline o ýüp bağlap hareket ettirmeli. Orsam hasabı Raşid Merezow'dan sonra yani olmalı bundan soň. Endi şu iki adamı o ayırmak kıyınma. Yani halk yani 5 milyon adam iki sancak adamı ayırıp bilmeýär yani. Şu halkın öz arasındaki düşünüşmezçilik neticesinde olar oturuyor aslında. Ya yani şu iş edilýändir. Soňa vatandaşlar men kiminiň saňa da aýtdyň Türkmende şu zat vardır. Hemmämizde diýen ýaly. Ine sen bir dostun var, sen var, iki kişi ýöne biri gelýär, üçüncü dostun diýildi. Ol sen ýanynda onu näme etýär-de ýamanlaýar. Oň ýanyna gidip seni ýamanlaýar ýa-da gep batmatýar araňda. Ine o sen aýtmasaňam ýa-da olam saňa aýdam däldir. Ýöne o saňa şey diýip aýtdy, birazcık üýtgedýär-de. Soň sen näme etdiň ýanky dostuňa baryp sen şey diýipsiň, olam aýtdy, nirde senem maňa şeýle söz boldy. Ine şol zat ikisi öz arasyny bozup bilýär. Beýleki şonu eden gurnan adama hiç kim işsat diýen ok. Şonuň ýakasyna tutup sen näme üçin gep ýurtdýan, gel bäri diýen ok. Özem ikisi arasyny bozýar, özlerem şondan bilýärem. Arasyny bozan da bolny galýada. Ay ine men oň ýaly adam gerek däl diýen ol özüni bir hil näme etdi. Bu on ya şu özüň şeyden. Aslında sen habaryň ýok. Oň oýunçagy boldun ýa arada. Şu zady istendik. Türkmenistanda 90% adamda ine şu zat işleýändir. Ine şu näme? Ýöneköýje bir sistema basynda, ýöneköý sistema. Şu zat işleýändir. Gatyr betda. Ben onu barlap gördüm ine. Öz doğan kardeşlerim arasında da barlap görýän işleýär de, hakykatdan hem işleýär şu zat. O şo ýagdaýa getirilipdir. Ine aýdyň seret beýleki sivilizasiýalar bardy. Ine gün watarynky bar, Amerikanyňky bar. Uzak gündorunky bar. Seret olaram şu belli bir yerlerden geçip gelmeli de dowamly ösýän bir näme medeniýetler bular. Ýöne bizde tersine işledýärler. Tersine. Güzel. Ýanky ildeşimiziň aýdany bardy. Yani şol bilimsiz yani näme şu bolýan zatlardan habarsız tutmak üçin bilimsiz etmeli. O adam näçe bilimsiz bolsa da ýanky seniň aýdan näme o gep ýurdup o näme
iki adamın, o adamların ya toparlanan arasını bulaştırıyorlar da. Bu cemiyetin içindeki näme problem olam. Yani şu cemiyet şu enerjisini o näme üçin o diktatura beren ok. Häzir hem ine şonu ulanýarlar. Pikret. Aydın yani ortada da canlı. Çıkıp iň ansat, iň gowy görýän, olaryň moment edip bilýän nemesi var, töhmet. Göne, ogry nemesi var. Peçady var. Göne basýarlar özem o sandadan pikirlenip duran ok milyonlar aýdýarlar. Yok, izinin nemesi yok da kemine finansat da talap yok men pikirimçe. Yalan bir zat aýtýan ine istendik bir nämeni yalan aýtýan welin. Şoň izinde adamlar şey diýip göne inanyp bilýär. Baha. Vatandaşlar menem hem iş aýdyp gelýände öňem baştan beri aýtýan biri bir zat diýen wagty sen şu informasiýany al, ýöne şonu şu gün ulanma şu informasiýany barlak gör. Näme o, näme diýe. Eger izinde iş zat ýok bolsa ýankany ýöne öçürüp goýber o gerek del sana. Ýöne izinde hakykatdan bir zat bar bolsa ine şonda öwrenip bilýän adam, şonda özüň gelişdirip bilýän. Başka hili o onu diýen üçin ine ýa-da bir gepin üstünde näme gep ýankı dilin howany edýän dil del de o taýda bir näçe zat howany vibrasiýa edýär, şu vibrasiýalaryň gulaga gelip şey etdirip başga hiç zatdyr, sesdir o. Ýöne soň izini sen barlak görmeli-de. Mawa. Hakykatan bolup biler, ýalanan bolup biler. Dil güýçlü bir zatdyr. Yani şoň güýçlü zadyň garşysynda duran wagtyňam eger sen özüňi gelişdirmän şoň garşysyna çykan adam ýa-da özüňi gelişdirmän şo bir dil bilen aýdylýan zatlary analiz ýöne şo göz ýüzle bir analiziň bilen sen dilin garşysynda durjak bolsaň durup bilmeýän. Oýuna gelýän ýanky bir igruşka bolýan biriniň elinde. Başka hiç zat. Ben şunun ýaly bir ýönekeýjek bir oyun aslında ýene eser etseň şu geçen ýyl şu wagtlar hiç kim ýokdy. Bizem ýene täze çykyp başlapdyk geçen ýyl ýa şu wagtlar. Bularyň goçadyrnaň içindäki jurnalistler hem ýene-ýeneler hem beýlekler hem ýokdy. Ondan öňki 29 ýylam ýokdy. Bular ýöne birden çykyberdi halk oýanýarmyş diýip. Ýöne çykyp näme etdiler? Gurban olayına arasında bir nemeden olýar, ýöne gurban ulu taýda möhüm däl de şahs diňe. O diktatura göre şahslar gelir gider. O sistemi ýütkemez. Olaram şoňa neme diýär adamlary. O ünüsini şo taýy sowjak bolýarlar. Kömekçiler. Ve onun yerine mesela hazır seyredip görün sahnada diktatura karşı ya da hatta sonku günlerde Gurbanullah karşı bir neme yoktur. Karşı bir çıkışlar, zatlar azalandır katı. No. Katı yok, jurnalistler katı kovun emedik. Böyle benim bir sanan tanışan vaatım diyende yöne edyen işlerinden görüyetim. YouTube'da kınamelerini. Yine şunyalı bir zat aytýada. Yine şol diye yalancı hükümet diye aldak gelýär halkı diye hükümet. Yekece yerde doğru zat etmedi, doğru zat aytmadı diye hükümet. Sonra kimdir birine yine sen şu zatı edip Türkmenistan'dan kaçıp kaydıpsın diye o maglumatım diye hükümetin veriyor maglumatı. Gözümü eleme. Sen ne için bir yerde yekece yerde doğru zat aydan okuyan ikinci yerdeki maglumatın çeşmesi hükümet olup duracaksın. Onu el oluyor. Adamın bir prinsip olmalıdır. Adam ediyen zat ne şu prinsipleri ne? Adam vardır, bir oğurluk etmeye, oğurluğu hiç kaçan etmeye, sonra öldürsen ama şu oğurluk etmeyen ölüp gittiği sebebi şu şahsiyetini yitirmeyecek böyle. Sizde de şu şahsiyet diyen bir düşünce var mı? Ya da adam diyen, adamlık, o belent zattır aslında adam diyen zat. Yine şu düşüncesi var mı? Sen ne için birinci güne aitken hiç neme etmedi diyen, yani doğru zat aydan alalar, dine hemen yalan, yani halk şehit ya. 3-4 gün geçelim. Yine şunun edip Türkmenistan'a kaçıp kayıttı diye de Pulovurlak kaçıp kayıttı. Şimdi şu Pulovurlak kaçıp kayıttı diyen malumatan yine Türkmenistan verdi. Yeke çeşme olan Türkmenistan çeşmesi. İkinci çeşmenin hatta gözler görmendirem de.
O bir edýän işine azjyk özüňe de bir daşardan seret ben näme etýän diýdi. Ya da näme aýtýan diýdi. Bolýar sen näme etseň aldan wagtyň bir azjyk näme dowaldy da halkam beýdip samsyk diýip pikir etmän. Şu wagt Türkmenistanyň 10 ýyl öňki halky ýokdur da şeýle ýurtda şu wagt internet diýdi, beýleki diýdi, okuw da şeýle ýurtda çykan 100 miňlerçe okuwçylar bar. Olar isleseňiz islemeseňiz bir zatlary öwrendi we düşünýä analiz edip bilýär. Soňam gaharyňyz gelýär käbir ýerde. Aýna halk şolara gidýär, olara gidýär diýip, maňa gelen ok diýip. Sen o analiz edip bilýän halky näde getirjek şoňa azad aýtsaň. Aýdyň ýene deme bar. Indi şu hökümet, ýani şu näme geldiň de mesela. Şu 25-nji noýabrda bu halkara insan haklary guramalarynyň ýazan makalalary bar da. Menem sana birini iýeräýdim ýaly soň ýene bir nemesi bar. 121 sany adamyň ady bar şol 2002-nji 2003-nji ýyllar arasynda diňe ýitenleriň şol mesele boýunça içeri alypdyrlar, ýok bolupdyr, şu wagt diýirmi, dälmi belli däl. Ýene şol adamlaryň içinde şo wagtky o mehemenin başlygy bar, nämäniň kan bar, o bankyň ministrleriň ýarymdan köpü şo taýda da. İldeşlerine 121 adam demek az adam däl. Şolar o bilýär şol näme açyr sow diýilen adamyň buýrugy boýunça käbir dönükler şoňa hyzmat edýär we Türkmenistan şo ýagdaýa düşenligini bilinen üçin o herekete entek geçmänkä satylýar dönükkäň de. O satan adamlaryň birine ha şu wagt sahnalarda gezip ýör. Diýip aýdylýar. Täzeden ýene dem şol ýysyranyp ýörde, ýene bir hereket bolsa gönü satmaly, o taýdan arasaçylyk geçirmeli. Olaryň ýönekejek nemesi bar, taktikasy bar. Ve şo taýda alynan adamlar o eğer hakykatdan hem alan bolsa-da şu wagt Türkmenistan başgaçarak bolardy ýani. Başga tarafa giderdi. Yani Gurbanguly diýilen adam gelmezdi. Aslam gelmäne mümkinçiligi ýokdy onuň. Hiç görülmedik, tanalmadık bir adam bolup bilmeýärdi. Ve diýeli indi o Gurbanguly başka, yani indi diktaturany şu taýda näme suwud edeli aýdym gelen wagty. Ya Gurbanguly geldi. Ya Gurbanguly gelende näme boldy? Öňkü siyasi jenayetkarlar diýilen goşadurnaň içindäki adamlar ýene içinde galdy, çykan ok. O diýmek diktaturanyň gorkan adamlary bolýar ol. Niýasowyň gorkan adamlary bolmaýar. Şonuň üçin hem azad etmeýär olary. Şol hapis edip saklap durmaly dese, ol adamlar çykaýsa diktaturanyň orta çykaran diktatoryny we özüni ýok etjegini bilýär. Ve şonuň ýaly ýagdaý gynansak. Kemine wagtymyz az galdy. Ine şu taýda toýlu vatandaşymyzdan bir komentariýa inanmadan iş bolmaz diýe. Indi şu inamaňam biz aýdyp berdik, nädip görüp bilýär. Inam. Ýani öz gruppalaryňyz bolmaly da, toparlaryňyz. Mene şu wagtda şükür 2 sananyň içinde de, 2 toparda da. Indi şoňa toparlar döredilen wagty o taýda diňe tanaýan adamlaryň, bilýän adamlaryň we inanýan adamlaryň gelsin, başga hiç kim gelmesin. Täze biri gelse de barlak görün. Kyn zat däl, barlak görmek. Göni işe girişmek diýen zat ýok. Başta ýöne gürleşip, pikiri näme, sen pikirin näme, onu kritikawat etdiň, garşylyk berýär sana. O seni kritikawat edip bilýärmi? Sizin garşyňyzda soňça 10 kişi bolanda bir näme bolmasyn, dürli düşünjeler gowy zatdyr hemişede. Ine bu zat ınamy döretdi. Inamly bolýan, ine şonda ınam başlaýar şo taýda. Yalan ýuwaş aradan çykyp başlaýar. Ýok bolup gitýär şo soňaly sistemalaryň içinde. Onu kiçi sistemalar. 100 adamyň içinde hiç gili näme bolýan däldir. Hereket olmaz o. Ol ýanky köpçüligiň diýende nämesi şoňalydyr, tebigaty şoňalydyr. Şoň üçin şu 10 kişi olan ýagdaýynda näme bolýar? Birinciden inanyp başlaýan, ikinciden emine vatandaşlar harekete geçmeli ya da kaçan düzelecek değil. O soru halkın boynundaki sorudur. Biri düzeldip derse Türkmenistan'ı kimdir biri? Şoň özü şo taýda diktator bolaymalydyr. Hak kazan ya bozmana.
Awa bolmana hak kazanýan näme indi oňa ýanyp näme diýip biljegine özü düzeldi ýa-da şoň ýaly bir güýje eýe bolanda özü şoda diktator bolýar. Ýöne haçanda halk ine onluklar döredi. Soň öz problemalaryňyzy çözsün. Ine pasportyňyz ýok, ýa-da wagty doldy, pasportga gitmeli. Olar bir adamyň üstüne gyýryp bilýär. Şotaň şu 10 kişiden 5 kişi 6 kişi bolup baryp görüňär. Siz bilen näle gürleşýärler şol. Bir-biriň arkaňda durmak erwet zat däle. Biz erwet zat diýemiz oga, biz ine köçe çykyň diýemiz ok. Hopu var sebäbi bilýäs näme rezultaty ýok hiç hili problemany çözen oga. Pasportga bardyň ine goýatdyň pasport berdim. Ýok. Sen ýanky onluklar bolup ve yine pasportunda yazılan zatı, yöne yazılan zatı talap edine pasportun var. Ne sen verdin değil mi şunu? Türkmenistan verdi değil mi şunu? Veren olsan cevap verine vakti doldu. Ya da zayalandı, ya yitirdim. Ne cevap ver onda sen deyip bilyen de. Onu sen toslap tapama var. Yani işlerine cevap versin. Ne şu an talap etme üçün yankı onluk gruplar olanda yine 4 kişi, 5 kişi ya da 10 kişi olup paranı atın. Sen eyyem yanında öz yandaşın var da. Sen tarafında oylayan adam var. No. Bu adam hem işçilik devam etmeli, hatta nesillerimize geçirmeli. Sebebi öz problemalarını çözen vakti, halk öz problemalarını çözen vakti kıyınçılık azalyandır. Bizim emine berde näme etýänem bolsak, näme sistemi olsun, döwlet mehanizmi, konstitusiýa, beýlekisi hemmesinin ýeketek birleşdirýän maksady olan halkyň ýaşaýyş durmuşyny gowlaşdyrmakdyr. Olam diňe halkyň gatnaşmagynda ýerine ýetirilip bolýar şu zady. Senine goýulan ýa-da nämen durmuşyny, itleriň durmuşyny gowlaşdyryp bilmeýän sebäbi düşünen ok, olar näme isleýänini bilen ok. Eger şolar bilen düşünüşip gatnaşyp ýa-da şolaryň özlerinden sorap bolsa, onda olar bilen has gowy näme bolardy? O ýaşaýyş berip bolýar haýwanlara da. Onu berýärler, her hili ýollar bilen barlak görýärler. Ýöne biz adam olardan tapawutly. Biz şu zatlary halk bolup özümüz etmeli, talap etmeli. Ýolları özümüz eýe çykmaly. Tebiatımıza eýe çykmaly, yerimize eýe çykmaly, neslimize iň esasan neslimize eýe çykmaly we şoň jogapkerçiligini bilmeli. O sen çağaňa. Olara näme goýup gitjeksiz? No. Onsoň aýdyň şu ýere gelen wagty şona maýdaly konsolsluk diýdik. Ýyldaşlar konsolslugyň hukugy şu kapısy var ya, bahçesi var, gidecek bahçesi vardır. Ana şondan çıkan vakti bitýändir. Ondan soňky o halkyň garşysyna edýän her bir herekete näme diýilýär ona? Spionaj, jasusluk diýilýär. Yani başka bir döwletde o maglumat toplaýa diýip kanuny bozýandyr we onuň nemes jezasy gatagyrdyr. Cezası gatagyrdyr. Şonuň üçin ýyldaşlar eger konsolsluk size o jaň edip ters gürleýän bolsa, o Türkiýedäki o haklaryňyza garşy bir zatlar aýdýan bolsa, sen Türkiýedäki haklaryňyz häzir şu Türkmenistanda haklaryňyzdan has köp. O bir zatlar diýän bolsa, onda siz şonu o telefon nomeri bilen bile şikayet edip bilýäňiz. Ve daşarda o gören yerinizde bir näme ters hereket edäse, o sizin o şonu islen şeklinizde näme etmäne hakyňyz bar. Garşylyk bermäne. Ve şonuň ýaly bir näme bar, o şonam hökman suratda biliň, paýlaşyňdaşlaryňyz bilen. Vatandaşlar yine şu adam sizin edip biljek ýa-da bizim edip biljek bir hereketimizde. Haýsam bolsa bir adam tapawdy ýok, izarlaýa ýa-da jaň edip size biýmaz edýän bolsa, siz şonu alyň, baryň 100 tutun, 100 tutmaly ýerine şikayet edin şu zatlary. Iň bolmandy iň ýakyn karakol diýip türklerden näme diýilýär? Polisiýa barın ýa-da şoňaly dwaýdaň. Ine polisiýa barın, iň ýakyn sizde näde ýakynda bolsa barın, aýdyň maňa ine şoňaly adam şoňaly zat etdi diýin. Ýöne köýza da bu siz hiç hili tertip düzgün bozaňyz ok, hiç zat edeňiz ok. Ve şol bir wagtyň özünde de o size biri kimdir biri şu pasoýstladan biri eden bolsa onuň jezasy agyr bolar. Bu ýöne köýza ine halkyň boýuna düşýär. Indi bunu etmek üçin aýdaly haýsam bolsa biri ine ýokardan gelip siziň her bir 5 milyon adamyň izine düşüp göresinmi? Edip bilýärmi şonu? Mümkin-de. Biz özümüz goramalı. Edýän işlerimize özümüz jogap bermeli. Ine şu zatlary edip başlan günümüz ynanyň diktatura durup bilýän däldir şu taýda. Berde edilýän şu biziň ine goşadyrnaň içinde boş gürrüňler diýen zadyňyzam adamlaryň şu aň düşünjesini üstürüp ýanky üstlerine jogapkerçilikleri almagydyr.
bizim başdaki videolarımızı açıp seyredip görün. Biz şu taýda hiç hili kän bir näme geçemiz okda. Kän zat aýdyp bilemiz ok. Sebäbi garşy tarap alıp bilmez diýen gorku bardy. Ýene töle meni bir ýylyň içinde mene hakykatdan näme garaşam okdum. Bir ýylyň içinde ne şu derece ýetenimize men gat begenýän. Çünkü öne gelip bildik. O gorkyny garşy tarapa geçirip başladyk aýdym. Ýa halk gorkya diýip söz ulanýar aslında. Gorkmak diýilen zat ol nemedir ya? Göreceli diýilýär ona türkçede de. Şonu ýaly diýip onanylýar, ýani gorkyan diýip onanylýar. Hakykatdan gorku ýok. Ine men gorkmaýan bolsam, onda sen gorkyan bolsaň, ikimizden birimiz ýalançy bolýas. O mene gorkmaýan, olam gorkya. Barlap görmeli bunu. Şonu ýaly. Aýdyň. Onda şu taýda ýoş. Menem özleri ýaly işleýin de kemine şu gorku şu Türkmenistanyň hökümetine geçti. Olar gorkýarlar. Onu biz köp ýerde görüp bilýäs-de. Ýani soňky wagtlarda ine jaň edip gürleşen wagtyň atlaryny aýdyp bilenok näme üçindir ýa-da telefon numarasyny berip bilenok. Ol beýleki sotsial nämeler üstünden jaň edýär. Line diýdimi, näme diýdimi. Şoňa zatdan jaň edýär, numarasyny soraýan numarasyny berip bilenok. Gorkýanmy diýse nämeden gorkaýyn diýär. Gorkmaýan bolsaň sen aýt, ine häzirem gürleşip otursan, gel jaň edip gürleşe. O taýda swýaz gowy däl-de. Ýok, berip bilenok. Ine gorku bireýem geçdi olar. Bireýem geçdi o garşy tarapa. Hatda şu ýollaryň ýapyp durmagy nemedir ýani aňyrdaky hökümet diýip aýdylýan zadyň gorkusudur. Ýok. Şonu ýaly. Onda aýdym şu taýda ýoş-ýoş o boldy. Şolaryň näme aýdyp geçer watandaşlar şolan gorkýan zady biz däl ýa-da kemine däl ýa-da beýleki däl. Şolan gorkýan zady halkdyr. Her bir adamdan ýaly. Gorkusy şo halkdan gorkýar bolar. Sizin sanyňyz 5 milyon ene täzeden ýene ýatlatmakçy bunu. 5 milyon olaryň sany belki 200'dür ya toplasan. Belki 200'dür. O iň üstündekileri alsan ine Gara kardinaly var. O Raşid Meredif var. O soňa täze diktatorjyk bolmaly bolan o diktatorjyk var. Ýa bulardan nämesine gorkulýar. Şu näme var da kemin ene şu halk entek köp wagtam galmady. Halkam şu ine sereden wagtyň taýýar ediljek işlere öňündäki işlere halkyň ýani halkyň wezipesi ýa-da halkyň borcu bardyr watandaşlar ine döwlet gurmak meselesinde halkyň jogapkärçiligidir ol. Ine şoňa giýeten güni şoň ýaly bir zat bolar Türkmenistanda. Çok halka aýaklanar. Türkmenistanyň içi, daşy hemmer bilelikde. Bir gün geçmez polisiýa, wayenler, beýlek hökümetde ýa-ni döwlet diýip şu döwletde işleýänler diýerler. Ine şolar bir gün galmaz şolaň hemmesi halk tarapa geçer. İkinci gün hem şu komitet diýip berenleriň ýarysyndan köpüsi geçer, ýarysyndan köpüsi özlerini kaçmak bilen bolar. Ine şu zada da halkyň güýji diýilýär. Ýani halk şu gün öz güýjüni entek dolu tanap, dolu görüp, öğrenip bilen ok. Özem hiç hili gan döküşmeçilik on ýaly pikir etmeň. Ine köp adam pikir edýär ine hawa gan dökmelen bolsa dökjek ýene näme watandaşlar. O taýda halk aýaklanan wagty gan döker ýaly 200 adamyň näme gany bar. O 200 adam näme edip bilýär size garşy ýa-da halk olara garşy näme edip bilsin. Halk şol ýöne bir telpenizin sögümlük kalya diýerler. O 5 milyon halk telpenizin sögümlük. Köşkü bilen bile gömülýär adam. O taýda gan döküşmek hiç sada gerek ýok watandaşlar. Ynanyň bu zat çoň ýaly boljakdyr öňümizde. Hawa kimine sag bolaşalar watandaşlar men şuna aýdyn kommentariýalaryň hemmesine mokaýa salam beren watandaşlara size de salam hawa salam ýazypdyňız. Başga da soralara indi berilen soralarymyň bir näçesine jogap berdik, hemmesine jogap berip bilemiz ok elbetde sebäbi wagtyň näme bolmagy üçin şu günem mene 40 minut çykyş edildik, ýani 40 geçdik diýip pikir edýän. Wagtymyz az watandaşlar biz berde de kän işler var ediljek. Ine öňümüzdäki çykyşlara taýýarlamaly ýa-da beýleki işler var. Şoň üçin köp wagt kanalda da näme sarp edip bilmeýäs. Şoň üçin
Şu bir saatlik planlayasda. Onda kimine şu tayda cemlesek, sağollaşsak. Şu tayda sağollaşalı. Aziz ildeşler, akşamınız hayırlı olsun. Yine de görüşürüz. Vatandaşlar, sağ olun. Men bir zat aýdyp jemleýin. Bir adama gul edip bolýan däldir. Haçanda şol adamyň özü gulçulugy kabul etmeýän bolsa. Gulçuluk diýmek aslında bir kabul etmek meselesidir. Kabul edip etmemek meselesi. Onu kabul etmegen diňe şol adamyň özüne baglydyr, başga hiç kime bagly däl.